Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları, hormatly tamaşaçılarımız İran İslam Respublikasında prezident saylovları geçirilýär. Şol esasında hem İran İslam Respublikasının Türkmenistandaki ilçihanasında saylov uçaştıkları döredildi. İran İslam Respublikasının Türkmenistandaki ilçihanasında döredilen saylov uçaştığına İran İslam Respublikasının prezident saylovuna Türkmenistan'da yaşayan İran İslam Respublikasının raýatları öz maşgalaları bilen gelip öz seslerini verdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Men qabl az her şey salam arz mikonam hizmet muhatabine. Beýkallanyň ady bilen sözüň başyna ähliňe şonki saýlawlar barada maglumat bermek üçin gelip geleniňiz üçin köp sag bolsun aýtýaryn. Ähli habar serişdelerinin okujularyna hemde şu habarlary görýänleriň ählisine gyzgyn salamy ýollaýaryn. Bilşiňiz ýaly 40 gün mundan öňe İran İslam Respublikasynyň hormatly prezidenti janab Ayatollah Reisi hemde Daşary işleri ministri Dr. Amir Abdullahyan we başga ýolbaşy düzümden ibaret bolan wekillet dikuçar helakçylygyny we pat bolup şehit boldylar. İran İslam Respublikasynyň içer kanunlarynyň esasyna 50 günüň dowamyna prezident saýlawlary geçirilip hemde hökümet täze hökümet döredilmeli. We biz şu kanunyna esaslanyp hem şuň Türkmenistanyna İran İslam Respublikasyna şolsanyna Türkmenistanyň ilçihanasyna we beýleki daşary ýurt döwletlerine prezident saýlawlaryny geçirýäris. Türkmenistanyň İran İslam Respublikasynyň prezident saýlawlary İranyň özüne we birnäçe daşary ýurt döwletlerine ilçihanalaryň kömegi bilen geçirilip durýar. Şeýle-de Türkmenistanyň ilçihanadan daşyna mobilni guturlaryň üstü bilen, ýani Türkmenistanyň gelip çykýan sürüjileriň, wadiçileriň hemde Türkmenistanyň seýahat üçin gelen turistler üçin mümkinçilik döretmek maksady bilen mobilni guturlar döredildi. Ol guturlar esasan hem serhet ýaky ýerlerine öz işini dowam eder. Meselem artyk serhedine esasan sürüjileriň girip çykyşyna kada bolan artyk serhedine bolar. Fursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde ýolbaşçylaryna hususan Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine bize şolar ýaly saýlawlar geçirmekli üçin döret beren mümkinçilikler üçin sag bolsun aýtýaryn.